Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapar ağa, hoş geldiniz. Hoş bulduk kemiğine salam. Sapar ağa, biz akşam diyez. Tam bu O, o, biz akşam diyez, yani bizde gündeyiz. Entek, yine bir çok 5-6 saatten sonra ekrana çıkacak da bu. bu delili yok kemiğine. Sapar ağa, bugün siz yani başka yerde yağlayınız. Görünüşe göre. Bu evet yörük bolontomuzu yöratıyor kemiğine. Indi bugün o yörük bolsaňyzam, indi ýörep ýören ýerinde döwlet gurma, o mümkin mi, mümkin dälmi? Şonu tartışýarlar-da, ýani daşary ýurtda bolarmy, bolmazmy diýip. Öňe biz o daşary ýurtdaky meseleni nädip düşündüreriz? Bugün bir üýtgeç edip düşündüreriz. Indi halk gaflat o uykusundan oýanýar diýdik. Bu Fransuz rewolýusiýasy bilen gaty ýakyndan baglanyşykly bir waka bolup gelýär Türkmenistanda. Indi Fransuz rewolýusiýasynda iň soňky nemede netijede padşanyň kellesi kesildi. Bara men bir gurrun bereýin, ondan soň siziň pikiriňizi men aljak däl-de tomaşaçylara gurrun berersiňiz, siziň pikiriňizi aşağı ýokary bilýän diýen. O diýsem ýalňyş bolmaz. Indi şu taýda ne Louis ya da Louise deyip biz okap biliriz yani Fransuzlara Louis diyenlerdir, Louis diyendir. Louis 16. Şunun kellesi kesildi en sonunda. O ne edip kellesi kesildi? Tribunal oldu. Tribunalda ses verilişik oldu. Günahkar hasap edildi. Günahkardigi görkezildi. Ondan soň kellesi kesildi. 1 ýyl, 2 ýyldan soň aýalyna berilişi ýagdaýda kellesi kesildi. Sapara üýtgeçik tarapy bunuň kellesiniň kesilmeginiň esasy günahkarlaryň sebäbi halkyň garşysyna düşmançylyk, ýani rewolýusiýaga garşy düşmançylyk. Rewolýusiýanyň garşysyna çykandygy üçin kellesi kesildi. Yine bulan sahnası. Bu 18. asrın sonku 10 yılının içinde bolan vaka bu. 18 eyyam 19. asra geçilýär dip hasap ediyorum. Yani bu ýagdaýa nädip geldi bular? Yine Berdimuhamedowlaryň ýagdaýy şeýle de bu ýagdaýa nädip geldi diýilende. İlk başta halk rewolýusiýa etmez, ýa halkyň onuň ýalak bir düşünjesi ýok, bir goýun ýalak hasap edýär-de. Hiç üns vermändir rewolýusiýanyň bolup bolmajagyna. Soň rewolýusiýanyň nemeleri görünüp başlandan soň onu bastyryp ýatyrjak bolýar. Garşy çykýar, soň olan başaryp bilmeýär. Eýýäm halkyň we eskerleriň köp bölegi onun garşysyna ýa-ni nizam alypdyr da, düşünjede. Şonuň üçin başa barmaýar, iň soňunda da tutulýar, suud edilýär, suudda ýa-ni tribunal, suud diýänimiz tribunalda günahkar hasap edilýär, soň kellesi kesilip görkezilýär hakykatdan ine bizim ähli bedbahtçylygymyza sebäp bolan padşanyň kellesini kesdik diýip. Bu Fransuz rewolýusiýasy gaty ullakan bir waka, ine nireden başlady diýsek bu waka, sapara ine şu taýdan başlady da. Bu bir tenis kortu, yani tenis oynalýan yer şo döwrüň. Tenis oynalýan ýerde halk we halkyň öňde gelenleri, pikir bilýänler, düşünýänler, okugly, bilimli bolanlary şu taýda üýşüşdi. Padşa bize näme gerek diýen ýalak mesele boýunça da. Ýene bunyň getirýän, berýän ziýanlary şular. O padşalyk aýrylsa näme geler ýerine, näme getirmeli diýilen meseleni tartışdylar. Bu sapara tenis kortunyň içinde şu wagt görüp duranyňyz guruju mejlis. Ýa modern tarihiň ilkinji guruju mejlisi. Ýene Fransiýada şu kortunyň içinde boldy. Bu kort häzirem bar, ýa tenis kortu. We günümizde muzey halinde durandyr. Ýene şu. Indi bu kort sapara gaty manysy ullakandyr. Şu guruju mejlisden soň bütün Ýewropanyň hemme ýerine ýaýraya
Ýewropanyň hemmesi padşahlarına ve din ruhban diýilen bir sınıf bar, din sınıfı. Olary hemmesini aradan aýryp düýünden ýok edýärler de. Ýa şol nämäni düşünjeleri bilen bilelikde aýrylýar. Günümizde entegem ýokdur. Yani günümüzdäki Hristiýanlygyň bolsun ýa-da Ýewropadaky ýa-da Angliýadaky käbir padşahlyklar bar. Bularyň hemmesi simbolikdir. Yani dinem simbolikdir Ýewropada. Yani bizdäki ýalyk din däldir. Yani padşahlar hem padşah Charles, yani Britaniýanyň padşahsy. Göräýme ýöne hiç bir hukuky ýok. Simbolik zatlaryň hemmesi. Ya şonuň ýaly bir ýagdaý öwrüldi. Ýöne Fransa ýalyk ýerlerde padşah ýa-da beýlek zatlardan hiç hili eser galmady, düýünden ýok etdiler. Yani şu görüp duran tenis kortumuz bütün dünýädäki häzir şu wagtky Ýewropanyň ösüşi ýa-da adalet kanun sistemasynyň hemme zadyň atasyna şu mekan, şu yer görüp duran ýerimizde. Sapara indi ben o sözü size verecek bir kıyıska edip ayıp verdim de bu tarihini. Yine bir kayıtalayın yine şu tayda gurucu meclis kurulya adamlar uyuşup yığına ve diğerler revolüsyon için tayarlık görüyorlar. Açık gizli değil padişahın hem havar var yönü padişah koyun yetmezçiliğe diye halkı hasap eden yoksa koyun diye de o dövrlerde entegem koyunluk. Rahatı var mı? Yönü gurulak görülür diye. O hatta şey diye yani sonralan vakti öz yatışıp gider deyip cevap veriptir de. Şey diye yani öz yatışıp yok olup gider deyip yani Louis 16. şey deyip cevap ver yani en sonunda da revolüsiya başlayıp yatırıp bilmenden son Avusturya olmalı kaçmaya çalışıyor. O tayda da kaçıp bilmeyen son Avusturya bilen arası kovukene şu dövrler. Son Avusturya işleyen yani Avusturya bilen dil dövüşüklü Fransız halkının karşısına iş yönetti deyip yani revolüsyon karşısındaki nemelerin aşağındaki maddelerin bir hem şol yani halkın karşısına görüştü diye de özem daşkı bir yurdun neme kömög bilen deyip görkezliye. Şimdi şoňa benzeş ýagdaý biz Türkmenistanda da bar ine sapara men size söz vereyim. Araplardan o ýadyn ýazykdan mı başlamak istersiniz? Tapawut ýok. Yine kemine ilk ölek şu zatlaryň adyny doğru koymaly problemleri çözmek üçin çözmäge kömek berer ýaly. Bolýan zatlaryň sebäplerine de onun döwrüň hem bejetiniň özüne degişli maksud doğru ady bolmaly. Birinji näme prezident sözünden başlar. Türkmenistan prezidenti Safarberdi ya da Türkmenistan prezidenti Berdimuhamedov Gurban Ulu innem prezidenti Türkmenistan prezidenti Sertar Berdimuhamedov. Bular o ady şeýlere Türkiýe demedi oluyor bular prezidentler bular. Edýän hereketleri durmuşda özlerini görkezýär. Padşah hiç kim onu hasap bermeýän, hiç kim yerine koymaýan, döwlet ýeke uruluşyny tiňine almaýan, kanunyny, konstitusiýasyny, beýlekler adyna şular ýa Hudaýdan soň yerdäki Hudaýyň wekili ýaňalyk nemede bular padşah. Bu adyny nemetmeler padşahymyz Berdimuhamedov ogly Berdimuhamedov diýip adyny dogry goýmaly. Indi ýaşan döwründen ýatdan çykarmalar 20-nji asyrda ýaşaýar. 21-nji asyrda şular bir kapitalizm sisteminden ya komünizm sistemi diýip şondan birden padşahlygy
geçip bolyan bolsa bu nämäňe bir döwrüňe bady bolmaly. Bu döwrüň adam meň pikirinçe bir nadanlyk döwrü diýsek näler dogry bilýär. Hakykatdan ham 21-nji asyrda padşah bolup döwran sürmek bir nadanyň işi bolmaly. Sebäbi halky bilmedim bu derejede ätgermezlik, hilamazlyk, hormatlanmazlyk, az nemesi doğru, depelemek, yevmek, mertebesini düğünün siliptirler de yok ettirler. Bunun nemesinde ne mertebe, ne san, ne hormat, ne avrayı hiç tat koymadılar. Yani 30 yılın içinde etip bilen demediler. Onun için bu dövrü bana nadanlık dövrü diye. Şulan parçalık dövrüm oldu. Türkmenin bir utanç, tarihi utanç nemesi dövrü. O bu şeyler yani bir benim fikrimce bir milletin koca bir milletin Türkmen milleti tarihi Katanır'dan geliyor. Belki de bu Türkmen değilmeden bu sebepten yanlış olmağı katı mümkün. Mene öğredim. Ben çarptı ne ben emedim. Berdi Muhammed ya niyadı ya şulon tuğru neki fuat ki döwran sürýän atym üstünde halkym piyada halynaki adamlara Türkmen diýilýän bolsa ben özüme Türkmen diýetim gelen o. Berdi Muhammed ahally ýa ahally diýär. Şular ýalak ahally ba bolsa ýa şulara ahally diýilýän bolsa men onu ahallam der. Or sen näme diýip sorasalar ben şu ata baba şu aňryk gider. Golman oğuz diýer. Şular ýalak mene şulon bu millete maliyeti diýene bedeli nadanlyk döwrüniň bedeli. Bu bir sinowdur. Müňillik neme onun kimin kimdigini näme digini adamlaň kime hyzmat edip biljegi, näile hyzmat edip biljegi, halkyna nähile ter ya ýalňyş demeleri, işleri ýa-da şoňa garşy düşmançylygy edip biljekdigi tuğum ortasyna çykarlandyr. Şu wagt hemme zat görnýändir tuğum üstündedir. O men biznesmen diýip aýdaýyndan tüjär nemelere. O men pul gazanýan, men paý, barlykly diýilýän mahluklar bardyr. Şolar halkyň iň uly dönük gatlarydyr. Sebäbi getetleň üstünden tepeläp, ýörep, tüjaret ahlakly bolup bilmeýär. Nähile tereden, haýy tarapyndan tereden. Bu men günäli nemesem bir kırası işe, bärde günäsizdigem demeden o. Ben bir milletin mertebesi ayak aşağında tagatlayın. 24 saat bağ bolsa bu tutkudur. 24 saat tepelenýän, ebilýän o ýagdaýynda sen tüjaret edip o murtuň ýagladyp, onu ýag bilen tirip yemetmek ahlak aňyr başga. Ýöne diýje rahat uýup turmak neme de sonaladyr. Ähli halka gorkatdyna, kamçyň atdyna, dürräň atdyna. Bir döwüm çöreği, bir ýudum suwy problema kan. Senem hiç lat bolmadyk ýaly. Ahmanymyz asuda duruy.
farklı durmuştu. Altın atırda yaşayatlık gördük. Ağay, üşüğü, ağrı namıtı ya da sehelce omurgosu var adamın. Bunu edip bilme mümkünçülüğü yok mu kan diye. İmkanlık demedi yani. Yönü bu da atlar bolmalıdır elbette. Tinowdur. Ni beğendiriyen de halk oyunu başlattı. Şol yani oğuz demesi oyun ya. Mün yıllık gaflet okusundan oyun ya. Bunu da ulan morda, kişen morda uvetiyle olduk. O da bizim boğutumuzu. Daha var diye kurur duyat. İnni çoğun eylep olur. Onun ağdak geçeli kemiğine bu ümürü diyeli bu raşak kiyokori ediliyor olmasa da gol oyunun bolur. Halk 21. asırda oyununu Fransa'daki alak o tekniği asırda oyuncu'nun belki de onun has vakşirak olmalı mümkün. Sebebi bu derece yetiren demeler öğütleri halkı cahil oyunun öğütleri oyunun öğütleri for zar oyunun öğütleri elleri bile nettiler. Olmasa yumruk alak tutmasının için halkın buğun kıyardaya gelmesi düşüme de girmeyecek yerdeydi. Sebebi ben Türkmenistan'ı işten büyükten ehli potansiyaline çendi. İnsan potansiyaline çendi. Bu bilim son aybiyanlar bu da atlan hem de cehdi emeli usulü görüntü edilen bir insanlığın karşısında edilen bir ulu cinayet sebebi bilmeyen adam olup gurur etmek başka da bunu bilip içinden gurur etmek düğünler başka da. Şoň üçin bulon soňy gaty yerwet bor. Ne derdim hometlere karada dursunlar. Bağvaraptan tolunun yeki tolu kalmadı. Millet şonu ne toyardaya getirir. Ne yazvalın bir yerde. Yeki der Muhammedler der. Bağvarap diyen o var tövürü ulen. Son jelagayda şu adın, şu tohumlun, tohumun tolunu yerde kalmadı. Ne halk onu koyardaya getirdi. O da doğru der. O da lak geliyor. Şular iktidarı, yani hükümeti verip yetiştiler. Yine de burada atlar oturup bilirler. Sebebi bulun baryan yeri görünüp dur. Diyen atlarım görünüp dur. Bu nadanlığın ağır başladığı o da görünüp dur. Yani halka alyam kan diye. Mümkünler. Halk inni bu informasyon demeyen içinde bunu ne aylak yapan da bu taşındaki adamdan kanı içindekiden kene. Bu inton göz açılıyor bu kadar görüyor. Yani geçiştirer yerden yemeler var da dine daha da yeme diyorlar da. O da kömür etmiyor. Sebebi dinin Atem Müslüman dini. Eyleki dinlere bu meselelerini çözüp dururlar. Müslüman dini gaynan tamam. Yung yıl yani bu bunlara dönmeli yemeğin demesi bu
yani Arap imperializmin bir propaganda uydurmasının bunu bir milletlere dini kabul ettirilmesi, öyle Arap bir medeniyetin beşiğindeki bir milletin derler, bir alıp ahlaksız, medeniyetsiz bir milletin uyduran demesini giden milletlere dinleyip yutturmak, öyle toplama bu dinden hem de canın anlattığı demelerde yatıyor. 6.000, 7.000 yıl anırdardı. Geliye'de. Sümer'de. Çok aylardan tümörden kopyadan, doğrulan, plagiat duruşuyla düğünden, yani semavi dinden içine deyreden dedi. Hem de cehdinden hikayeti atmeyin beşerek yani toplumu gezmek, edaret mevcut, bunu yapmayanlar. Sebebi din var yerde ılım bolyanlarlar temine. Ilım olmadı ölçün olmayanlarını 21 zaten bunu düşünüp görmek gereği yok da. Ilım var yerde din yoktu, din var yerde ılım yok. İkili bir yerde bol bilir. Son için devletten ayrılayanlar. Yani, ılımdan din ayrılayanlar. Ondan işleyenler gerektir, vardır. Muhammed'in anmata oğdunlar, tuğunlar, yelenler adam yatal şunlar. Yani yani ilim bilim bilen bir yerik. Yalan bilen doğru bolunu. Tam bir yerde yaşat bilen o. Son için yani devletin içinde de yani, siyasi İslam yani ilimli İslam diyen akımlar vardır. Bu da atlan hem de CTV'nin oyunudur. İslam'ın siyaseti bolmaz. Mümkün derler. Ilmam olmalı derler. Yoktur. Hem de CTV uyduruptur. Bu da atlarına görünüp durur. Bu bedbahtçılıkları eğer milletlerin üstüne kuvvet oturturlar. Oturup nihayet netice gelenlerini o vaktan çok aydın demektir. İran onun yanına. O da bir demektir. Şu an Türkiye'nin oynatıyorlar. Yani 22 yıldan beri oynuyorlar. Siyasi İslam, ılımlı İslam. Bu yemeğin yani, Cumhuriyet'in sonunu getiriyorlar. Sonu karşı edilen hareketler oldu. Bunu neticesini gittikçe de az aydın yeme gelir. Kulaklar. Yemesiz, bedelsiz boronu. Ağır yük bol yani. Hata. Yani bir nesili gayelap bilsen, kalın nesilini öz gayelap bilyen. Ya da tersine bir bu şoy aydınlatıp bilsen, kalın olur özü aydınlat yani Avrupa'da oluşuyor. Ya da bunun tersine de spor yani. Müslüman yemelerinde bolyanlar hem de tersine bu din yakın Müslüman olan için böyle değildir. Dinden hem de şeyler. Yani din yerine oymalı. Devletin başına geçirmek demedi. Yanlıştır yani. Devletin içine ağırmağım yanlıştır. Yani din ne? Hırsızlık, oğurluktur. Başka hiçbir nemeti yok. Örtülür. Benim düşüncem şeylere kemine. Son için kurban bulumi geldi mi? Onun yakı onun bölümünü tutamak. Men yani kurban geldi diyenin bir şey tarttırıyor. Bir boş yine Türkmen şu yardayından yemalan yan Türkmen katlağı var. Kolori in ulu ceda kolori bunu doğduğum orada yaktanam ağırdır. O teverci yemeleri, yediyen işleri de düşünenlerdir. Hayvanın instinkt demeleri oluyanlar. Nedir şunu alıp şunu
Kanagatlanıp bilteler. Şular gözlerini üç küçük bırak kadar. Yani bu da atlan hem becetin soğuy. Bahadır soğum oluyanlar. Şunu siz bilen paylaşayım dedim kemine. Bana sorun var orada. Bar Aydan sapara. rastlama karşılığın var orada. Aydan bilersin. O Koran bilersin. bir zat o nemetçek yankı nadanlık bilen bağlanışıklı sapara ine şu Türkmenistan'daki yankı baylar diýdiniz. O ya Berdi Muhammed yani bağ bolsun ya da şoňa benzeş yankı köki gören halkın cesedinin üstünde yankı Türkmen halkı bir şu wagt jesede öwrüldi. Şonuň üstünde köki görenler o nadanlyk döwrüniň adamlary diýdiňizde indi halkam bardy ýa-ni ceset bolup görenem. Ceset bolup gören üçin bu döwür bir utanç döwrü bolmaly mıkan diýen. Men özüm ine mysal üçin Türkmenistanyň bir ýaşaýjysy ýa-da şoňa değişli bir adam ökmünde men utanaryn ýa-ni bir täze Türkmenistana gelenden soň izime seredip görsem ýa häzirden görüp bilýände men ýöne köp illeşlerimiz täze Türkmenistan döwründe görjekde bu zatlary. Ine bu seretjekler o şu nadanlara biz o hakymyzy ýidirip diýip utanmaly mıkan diýen. Ya bu tarapan bar bu işin. Değiller. Yok. Her adamın bedeli vardır. Onun halk örgünü bilen ödüye. Öder. Yönü cahilliğin bir hakati vardır. O cahillik ilkiler yani maşkaladan, yenetinden, atatından almayan. Onun için yani birini günahkarlık görmürler. Cehalet sizin çağlarınıza veriyen demeğindir. O köprü otaydan başlıyor. Galanı yönü üstünün oturuyor. Indi men bunu näme üçin aýtdym sapara? Jordan Peterson diýip bir adam bar, bir filosof da günümüziň modern filosofu şu wagt ýaşap ýören adamlaryň içinde. Sadalyk zalymlykdyr diýär-de. Ýa-ni iň erwet zat sadalykdyr diýär. Indi o näme üçin diýänen düşündirýär. Ine bir jemgyýet diýär, sada, sowatsuz, bilimsiz, ýa-ni ay sabır edeli de cennete gideriz deyip sadalığa salsa şu zalimlerin döremeğine, güýçlenmeğine, köpelmeğine sebep bolýar deyip aýdýar. Ola adam aýdyşy. Ine men şondan aýdýan ýa utanç. Yani biz şu sadalyk edýäs-de ýa-ni jemgyýetimiz gowa adam bolup görünjek bolýar ýa-ni näme? Ezilen tarap. O ezilen tarap elmide ama o dünyada cennete gider diýen ýalak bir nemeler bar bularyň. Yine O Türkmen'in hatem metal hiç başarmayan adama kada gowadan diýilýär. Gowa adam hiç bir ziýany ýok diýen ýaly. Ýöne iň ziýanly adam şol diýär. Jordan Peterson şonu aýdýar. Menem şol düşünjede. Soň indi Bu tarapdan soň sapara indi ben näme geljek bir ine Louis'in kellesini kesipdirler. O Berdi Muhammed hem kellesi kesilermi ine? Kesilmeli mi ýa-da? Tribunal meselesini ara aldık. Tribunal hökman bolmaly. Tribunal bolmasa täze Türkmenistana geçiş prosesi ýok diýip aýtdykda. Şu tribunal bar täze Türkmenistana geçilýär. Eger şo bolmasa geçilen ok. Diýip temany gozgadyk biz indi. Şonuň üçin Berdi Muhammedowlaryň ine Louis'in kıyalı, Louis 16-njy kıyalı kellesi kesilermi? Aýalynyň kellesi kesiler. yani kemine ýa boljogyny öňürmek bir tarapdan kıyın, bir taraptan kıyınam däl. Bunu hiç kim ýa-ni toplum ýeňine tribunala ýa beýleki ada ýetirmezligi gaty ähmal. Şulardan ýöne ýere onjak toz ýa şular ýaklaýany şoň külü ýere damma ýalar ederler. Men şoňa ýemedýän bunun näde ederler? Ne halk garip
Elinden hem ähli yaraglar alınan. Ýöne ýa çarşagy entek alan oklar. Pili, kätmeni, boğumu, kerkini, çekici, daşy elinden alıp bilen oklar. Ne şoň bilen ne şolary işini görürler. Ýanky aç halk kemine hemme zadyny ýýändir. Korkusyny ýýändir. Ahlagyny, beýleklaryny ýýändir. Bular onu ýa kanun banuny beýledi dursunlar. Şo yntanlyk memeleriniň hemmejesini açlyk şonu çeýitdirýär. Sebäbi adam çagatyny ip bilýär. Şoň üçin bu açlyk yntanlyk öňündäki döwet boljak ýa perde neme boljak, pähkelçilik boljak zatlaryň hemmejesini ýitirer. Şoň üçin täýlek derejede wagtçylyk boljagyny o göz getirme de kyn. Mawa. Şoň üçin bular ýaklany gowy, atlany gowy, ýa kelleti çapylany gowy bir-birine derbetde bu aýtyn taýlanda terjik edende de nemeder ýalak däl, toplum bir joşan soň Fransýada Fransuz rewolýusiýasy. Şolaryň kelletini kedelip ilkulak başda şonalak fikirdäki demede däller. Yok hiç yoktu. Son üst açılýarda bu zadyň hawa. Son üst açıl. Bizim bilmeyen de atlanma nemedir. Yani ben başımdan geçeni vardı. Ben flora, şu da atları bağışlat bilir miydi? Mümkün değil. Long in son kutma çendi. O bir şey bu. Ben alak 14 adım var. 14. Değerli işte. Şoň üçin bu da atlan hatawny bular torunma döýdüp gaty arkaýyn bolup gaty sorun. O sapara. Indi bize de şol nemeler rapytlar barda. Sapara ara alıp demedi ya sayne şo taýda da gaty ummasyz ýa şeýle beýle bir gan akıtjak halk diýär de ýa şo görünýär diýip aýdýar hereketlense. Sen başga bir ýolu ýok diýär. Indi şonuň bir öňüne alınmagy gerekli diýip aýdylýar da. Indi biz hem şoň üstünde işläp ýörüş. Şonu bize ilkinci soramız şu kimin gany döküljek? Şo goralmaly adam ýa da gan dökülmesini öňüne almaly mesele şol bolupdy orada. Ya ilkinci ýanky owanyň ýa da şäheriň uçaskowy häkimi ine şolardan başlajak diýär. Indi bize baba bu näme etmeli? Ýanky şolary gawa almaly. Yani kompetent adamlar gorawa ýa goraw bolýar aslında ýa tutsak edilmeli. Tutsakhananyň içinde gorawda boljaklar. Ol ýanky täze Türkmenistanyň birki neme aparatlar oturýança ilkinci oturmaly aparatlar var da ýurda barılan wadyna. Şolar oturýança ýanky tutsak edilip saklanmaly ýanky häkime köbüsü hemmesini ýöne we garşylyk berilen wagtda gerekli garşylyga bermelidir. Eger ine biziň häzir görýärimiz eger şo taýda tutsak edilip bir düzgün boýunça hereket edilmese ýa barur şu wagt günümizde anarhiýa ýöräpdir Türkmenistanda. Bu has ýa nemesinden çykan anarhiýa öwriljekde. Kim polisiýa bolan bolsa öň işläp çykan bolsa da halkyň gahary bilen gazabı bilen gan dökjek. Sebäbi gan döktükçe bu adamlar nemetjek, rahatlajak. Ýa erkin duýjak özüne. Bu bir gezek edilenden soň dowamy gelýär. Ýa soň biz bulary o ceza berip bilersmi? Täze Türkmenistanda pikirde bok bir ceza näde berjek? Näme esasında berjek? Näme esasında berjek? Beýleklerim onu hak etdiler. Etmeli. Şonuň üçin halk özüni gorama üçin, ýetip gitmeli üçin edýär bu.
Bu deme yankı adam o öldürdü son ben pişman oldum yani günahkardı. Olur mecbur etti diyse işte adam edip bilen yok olara karşı. Şonun ýaly bir ýagdaý bardy bu nemäň içinde. Soň e, telefonuma telefonu kamerada ulanýan sapar. Şondan can gelýär. Benim telefonun Ha. kemine. Ine umuman aýdylanda şeýle bir ýagdaý öňümizde dur şoňa bir o çözgüt tapmamyzy isleýärler, o çözgüde hem açyk aýdylmagyny o isleýärler. Bu zatlar açyk ine fransuzlar hem açyk etdi wagtynda. Biz hem açyk edýäs ine seredim ýa-ni günümüz ertir bir gün gaty kyn boljak. Hiç bir pul yani bu adamların gözüne pul mulam görünecek değil. Halk bir ayaklanandan sonra. Senin o pulunam beýle zadyňam o adamların hiçbir nemesinde değil. Olar diňe senin canını acıtmak üçin. Gözüne de Halk eýýäm ogry däl senin puluňa, ýa-ni öýüňe, maşynyňa göz dikerýäli. Halk eýýäm otaýdy güýç. Güýç bolan zat ogry bolmaýar. Onuň bir maksady bar. O seni ortadan ayırmak. Yani sen şoňa günäkär hökmünde görülýän, seni ortadan ayırmak. Ha bunu o akıl bilen, pikir bilen däl, adamın guruluşunda bar bu zat. o instinkt bilen edýär. Aba, adam demesinde. Şonuň üçin bu gatym hökm, o Berdimuhammedowylaram, o diýeri gerekdir bize. Ýurdun bir giden o karza batyrdylar. Bir giden ýa-ni bolar bolgusyz şertnamalar mı, nämeler bar. Biz şo zatlaryň ortadan aýrylmasy üçin Berdimuhammedowylar bize ilkinji nowatda diýeri gerek. Soň şo zatlar ýola girenden soň tribunal kararyny berer näme etmeli bolsa. O meselede. Şeyler bolmaly da. Menim görýän. Halk gaflat okutundan oýanýar, kemine bunu görýär, bunu gaty görýär. Böyle bir atyry katıram däl. Nun ýyllyk gaflat okutundan oýanýar. Bu gaty ýüýpli zat mykany ýa kemine. O bizim dinimiziň hem ýa-ni ýa üçin demedilýändi. Buňa da gitdiçe düşünüp başlady. Din tarihi öwrenen soň bu diniň şu ýa üçin ulanýanlygyny gaty açyk görüp bolýar. Bu bir din ananç bu başga zatlar ýöne şuny tiýaty nemede ulanmak ýa döwlet nemetinde halkyň garşysyna ýa ösüşüň garşysyna aýtdy. Diýten hasam dogry bolýar. Türkmenistan ine ösüşden mahrum edilen bir ýurt. Türkmenistanyň geleceği şuňky owatdan. Bu şeyler aktif owatdanam 60-njy 70-nji ýyllar şuňky ýagdaýyna düşerdi. Hiç kime anandyr boljak ýagdaý däl. Eýranam şeýle. Ya kemine ananmarsyň 60-njy 70-nji ýyllaryň owatdany Türkiýe, Eýran, beýleki musulman döwletler nuskan ýerler. Öýt edýär. Bu taýda aýallaň, gyýylaň adatlygy, olaň aktivligi, nemeleri beýlek nemeleri görülýär. 60-njy 70-nji ýyllar. Wagtdan geçtirip görüm. Dini ýa şol ulanýanlaryny adam deňeşdirip bilmese şeylere bolýar da. Onuň deňeşdirip bilmedi ýaly jahil bolmaly. Jahil etdiler. Türkmenistanda ýa oku bilim ilim diýen zatlaryň nemetinden diňe perde galandy. Ýeri o bilimleri berenden bermäniň peýdaly bolmagy ahtimal imkanýat. O taýny näme urutdylar da. Ýa bu kazanç çeşmesine in maşenlik demeler o pulnal o haririni vermeden näme diýilýär şoňa. Sen halkdan ödem näme resmen däl. Gizli, ogurly halynda da sen paral. Dokoro huçaýnal ýa.
resmi nemedenle o da mut değil ilan edilen. Konstitüsyada kanunla yazılan bilim demedi mut değil. Hmm. Yani sen hem pula diyen Hem bilimsiz. hem bilimsiz demeye işte. Bu değme değil. Bir düşündürüşüm olmaz mı? Yani çok yetiştirilen adamlar ne Suat Taşar'da hem de dillak biliyensiniz. İtlenlik ilçana barın. Sol Türkmenistan'a son dövürlerde bilmedim. 15 mi 20 milyon dövürlerde okul nemeti var ya. Taşar işler nemeti yani. Şolun cemayetinde okul sayıları. Sonu torun yemelerdir. Adamlardır. Yani şolun bu torun yerine yetirişine teredin. Bilgilerine, düşüncelerine teredin. Onu görüp bilendi. Pasport vermenin ehemmiyetini düşünüyorum. Ya da bir hizmet berende, yani adamın pulunu alanda sonra yani kütüphanesini yani, çekini vermeye o sonra bilgisi, akıllı, yani ahlakı yetmeyen yukarı bilimli, 50 diplomlu adamlar. İtlendik, ilk kanalda var. Çocuk. İtlendik. Amerika'da Anglia'nın tapağı yok. Dilini uğurlattılar, verilmeme. Dönümler. Yani işin görse. Yani Solon içinde yani maharetli diyeyim ben. O beydekleri var arada vururum yok. İktisadiyet var arada. Bank yok. Türkmenistan'ın merkezi bankı yok. Beydek normal bankam yok. Yoktuğunu bilmeyen numaralarca ekonomist var. İnstitut var. Solon okuyan demelerin veren neticesi şu. Ya da oğlu hocalık akademisi yani. Yeri şu orlatmak. 70. yıldan 60. yıldan 80. yıldan yağdayından nun etti yerdedir. Hmm. Tabii alım 50 diplomlu. Ya da yani juridik fakültetini alım. Kanun, golf bilmedi yalak yağdaya getirilen. Onun yokluğunu bilemedin. Böyle bunların İstanbul'a var dediyorlar. Yürüyüşleri. Bir prokuror da biri, sülçü biri, yemetçi de biri, beylekçi. Yani kanunun yok. Bolu bilecek gel, işe bilecek gel. O sen ne ile o tayda oturup bilen. Bir yerde, bir devlette ehli hukuk bir adamın eline geçen o tayda kanun bolup bilir mi? Şoňa şol akyly berip bilmeýän, şol bilgini berip bilmeýän institut diýler. Şol arada şol ýuridiň içinden men bir adamyň, bizde kanun işlenok, işlemesi mümkün däl diýen adamyň. Siz hem öğrendiňiz, eşitdiňiz, men hem eşitdim. Hmm. Ben şolaň berýän ilim şu. Ilym diýip bilsem. Adım abi O. böyle en gymmat $100,000 diýilmek üçin. Adyna Bunun titili ılım bolmaly da. Ady däl de. O. Özüm beýlekleriň adam hukuk gorayan orgun diýer. Hukuk bolmadyk ýerde hukuky siz o nähile goraýanyz, o hukuky siz özüňiz üçin ulanýan bol. Başgaça bolup bilen o. Hukugu halk goramaly sapara. Dene Fransiyada şu güne çelli hukugu halk goraýar. Hukuk näme? Hukuk bir adamyň erkinligidir. Bir adamyň erkinligini başga bir goraýan bolsa diýmek o adamda erkinlik ýokdur. Erkinlik öz boluşludur we özüňdedir. Senden çykýandyr, daşyndan gelmeýär erkinlik. Şunu in bolmanyny şu atlary ýa-ni ýuridik fakultet mi, üniversitet mi, institut men bu atlaryny Institut diýerler sapara. Köplenç. Şolor bu ýa-ni bahar we düşünje diýilýän düşünjeler.
Yani yemeğin alfabeti A harfini öğrenip başlayan yani. Sondan başlayan yani. Oh. Onun hukuk karşılığı olmasa hukuk olup bilmeyendi. Elementer da zaten bizim yastık var mı gerekken. O karşılığı değerlerine yani Türkmen'le bilmedim. Türkmen'in ödemesindeki atellerine tanıtımını seni bilen olmalı. Bizimle paran sürüm yetiştirip böyle. Hem şu nadanlık dövrüne gavat gelen zatlar. Yani şunun çöröklünün bir topur garstuklu, kastumsuz bizim iyileşmemiz var. Yine otta yanmalı, yani kellesi kekilmeli, o şişe düzülmeli orada ne solar. O Berdimuhamedlerin bir nemez. Yani Türkmenistan'ın problematı bu Berdimuhamed yani yazıklar yakıneme derler. Bu bir cehaletin önümüdür, ürünüdür. Cehaleti kim kullanan olsa, kullanayan olsa, ya şuna hizmet eden olsa, den nekerdir. Onun urzak içten yoktur o. O tevavi o birine görüllü olması, birine der o milyonlara görüllü olması, bunun diyanı katılıyor kan. Düğüne işte talmanda da o ten görüllen yektir. No. Giden yani yerinden gelen yani ötük gelen niyetiyle görüllü oluyor. Bunun bedeli ölçülüp olur. No. Benim düşüneceğim şeylere hakemine ben biraz katrak giden olmamı mümkün olur. Bana ölmez. Yani teren berden edeyim kan. Yok, gatrak gitmesi için bir kanunlar bilen daşı kuruş olmalı da kanun yok diyese. Demek o gatı gidip yoş giderini bilemiz yok. Sapara bu işin. Cemlevin bilirse o vaktimiz hem epesli oldu. Köp saat ayttıkça da yankı temanı has giyin işlettikçe de çalışırımlı oluyor. Biz o giyin işletmeli yeterlikle bolup dur hazır. Sapara sağ olun. Bolya sizin sağ olun, sağlıkta görüşelim. İyileşler sağ olun. Yine de görüşeceğiz.